Ağışamara, asudoluk. Erik ağacının aşağını palasın üstünü suyun gulverdiğif, öz çoluğu sehet bilen çay içip otuyor. Ya, suyun ağı. Näme pikir içimdiňiz de? Uzak yollansaň bir kese çay ýaly lezzetli zat bolmaz. Gumda bir hil tüýjüsi bolmalyna. Ay, o taýda şort utapsaňam bege nämeli? İçiňine. Kumda mı? Ha bolay. Kumda yigit yok zatlar ken. Süýjüsi yok. Canlı canlaryň ýygym yok. Ol ýerde arz bilen umyt bar. Hemme zat çäge urulypdyr. Onam ýel islen tarapyna şol sürüp ýör. Hem keypiňiz birden bozulaydy. Yol boyu oýun edip gelýärdiňiz. Inni öýüňize geleniňizde şatlanmaýan adam ýaly bolup oturýarsyňyz. Şatlyk diýeniň ýöne köý düşünje däl. Ol nasýaly bir zat. Diliň aşagyna goýsaň ýakymly. Ýuwdaýsaň welin, bogadyň ajadyp ýüregiň bolýar. Anha torgoýlary çyp, çyp edýärler. Olar näme? Şatlanýandyr edýär. Olar şatlanýarmy galar? Megerem şatlanýandyrlar. Ýöne biz kuşlaryň diline düşemek akda. Belki olar özleriniň dertleri hakynda habar berýändirler. Kömek sorýandyrlar. Ýöne olaryň diline düşmeýänimiz üçin edip biljek kömegimiz ýok da ýigit. Awa. Hus şeýle höýnä. Kömek edip bilmez. Ýöne siz näme üçin birden käbi torgoýlar barasynda gürläp başladyňyz? Henen tek ýaş. Bir tuňa ýeke degen päke degen ben. Ya. Şonuň üçin ne gepe düşeňak. Men näme kuşlar hakynda görülýär. Men adamlar barasynda gürrüň edýärim. Adamlar barasynda däl, torgoý barasynda gürrüň edip başladyň zahiri. Ay enim. Meniň ýadyma bir geçmiş düşdi oturuverdi. Biziň ata-babalarymyz Taňra ýüzlenipdirler. Ýöne öz sözleriniň şu torgoýuň owady ýaly düşnüksizdigini welin olar bilmändirler. Olar gaziýede okumandyrlar. Awada. Radioda dinlemändirler. Biz bolsa gaziýetde ýekece ulemek bilemdik. Gaziýet sözleri bilen gürläp başlaňyzda baý geldi ýoşsadan gülmäge götürdi. Ilmy sözler bilen gürlänňizdi? Haýsy baý geldi ýok? Jurnalist. Ha, çopan hoşuma da gelipdi. Hadi ene. Hawa. Şolyn sözü ýaklan. Ha. Geç goşuk. İş hakynda soraman bir syhly mejekler hakynda soran olar da. Romantik diýdiler. Edilmez ana şol. Kompuçy. Wagt geçer. Akyllanar. Men onuň bilen näde dogry gürrüň etdim bilen, ha? Gaziýetde sözleri dogry ýazýarlar. Ilmi esasda. Häzir hemme zat ilmi esasda. Ýöne welin, söýün aga, bu torgoýly gürrüň nähile? Ay, öňünden ýaşul adamlara gülen bolma. Adamlar hakynda da, torgoýlar hakynda da aýdyrlarmyň barçy dogry. Traktor geçip barýar eken. Hey, enesi. Enesi, sen nerede? Enha men bärde. Hani nahar haşan yer. Nahar taýyn, bir ýamny mer taýyn. Getireýinmi? Ya ay bölekli sapara garaşjakmy? Ondan ol näme bişirdin? Pomidorly çekdirme. Ay berekella. Sen bilýärsiň men nämeni gowy Ol pomidorunyň köp saldyňmy? Oy, daýy şükür pomidor nähil salmalygyny bilýän agyry. Ay. Aýaly ärniň göwünde ekini bilse, muňa ýetese zat bolmaz. De? Bir köşede kübürdi, ol şakyrdy näme? Traktor mol? Bilemok mene. Sen gumdan biýse het gün geldiň. Betbagçylyk bolaýmasa ýaşdy. Oy, sen ay şehir gurulmaryň. Sen köne düşünjeli.
köşedäki kopkun näme diýýän men? Traktör ol kakasy traktör özlerim köp. Tozany asmana götürdiler. Hemmelerinde de susok bar. Susoklaryny ýokary götürüp geçip gitdiler. Susokda da diş var. O nähil traktor edi o? Uy, susoklu traktorda. Pet susoklu. Düşnükli. Ol onu traktor däl, ol Bülbül diýsene. Hay. Bitge saat goýan ekenler ay. Bilbilläýär. He? Düşünjesi daýal. Ol bul o ýerine de bir zatlar bar. Ha? Buldozer gerekdäýdi o maşinalaryň. Ha, şey. Kanal gazmagy var ýaly. Eşitdiňmi? Sen bolsa bilbil diýen bolýarsyň. Gaharlanma kakasy. Gep ýok ýere bagryň ýakmasana. Bul tosor Rus maşinlaryny. Ha? Munyň diline gelýän sözleri. Bul tötbäl howdy. Maşinlaryň umumy. Tabii maşinlar düşnüklümi? Düşnükli kakasy. Häzir çektirmeýär. Ajadym gaharjanrak bolýar. Eneme getirdi onu. Hana olaram geldi. Salam Feyyun kaka. Salam nim. Sagaman geldiňizmi? Hudaýa şükür geldik, çygym geldik. Evet, keyfin yok mu? Sagorun etkiler mi? Keypime köp kaparjan. Deňeçilen aýdyşy ýaly, suwa gark bolup barýa kakky kılıklaýar. Evet. Dayan. Ödüňden ullar öz sözüni aýdýança sen sesini çykarmaly elsiň. Bolýa, sesim çykarmaýyn. Sizde bir täzelik bar ýalla. Täzcan, derrew gürrüňler. Eşdedim gelip içmek diýipdi. Bağışlay bölük. İlkinci söz menki dälle. Sen aşana merbeýle edepli bolup ýörsiň. Hani köp gürlemesene. Senem öderiň bil. Gorkuzyň. Men giderim bilirdim. Siziň işinize garşymak bana hökman näme? Öz işim özüme ýeterlik. Kitapxana bilen kulubum işim az däl. Garawmyň içinde ýaşap, dünýeden behaberden awajan. Basın bizim ay böreğimiz kalho drama tiyatrının naçar ne olacak? Entek bolanak dälmi? Görür kimiň naçarlyk, kim oňa golasy boljagyny. Vallahi mene hiç tadı düşünemek. Feyyun kaka sen şu gün katı kaharcan. Ne bunday Bir-biriňize sürtenmäňiz goýsaňyzlar. Çektirmeýin ahyry. Noş bolsun. Elway mali bolen. Al ýuway. Oňa su. Bu diýýär. İnhanni. İnhanni nahari aýdygym boljak. Hani gelin bak, hani yakını da. Bismillahirrahmanirrahim. Ata babalarımız şey deyip de tagama elir örekeller. Bir rehimdar Allah'ın adından değilliği oluyor. Feyyun kaka, sen ova mihmançılığı yönü yerden gelmedin belli. Bana uzak yolu yollaş gerek. İyi gelinin yani, yaman gidecek böyle mi? Ay sağda olmaz onu. Ulverdi ağanın neberesinin düşvice yigit bolmajagına asla inanmarın. Endi düşündüm. Kakamızın adını ağlarından nireye diyarına göz getirdim. Kim göz yetirmeseydi, sen göz yetirmelisin. Sehranı koyup gidecek mi? Koyunun yerine düşüp adam olun, bağı taptın, bay olun, şöhret kadının. İnnem koyun sürüsünü hep verip gidiverecek mi? Näme men hep berip gidiýän mi? Belki men bir ýerde öz ýüregim goýup gidiýändir. Sözök deden Feyyun kaka, şahir ýaly gepleýän, goşko komary menen bu görýän, ýöne häzir proda bilen gürleşeliyim. Hatap çykaralıyım. Täze 5 ýyllikda malarçylyk babetde näme ýazylandygyndan habaryň bardyr. Özüň äl ökde çopanyň hata beredilýär. Sen çopan när kızıl ahyry? Meni övme sapar, övme. Öz ýüregime düwen zadym bar meniň. Eger oturup dogry gepleşeliyim. Sen ussat çopan, ýöne kanalyň gurulşygyna çopan gerek gel. Saparjan bey diými? Kanalyň gurulşygyna hemme kişi iş tapylar. Dürlük näre o ýerde adamlary öwredýärler. Dilini gelen tüde aýdyp adamdan göwnüne degmek ýagşy däne. Näme diýse diýbersin. Hemişe göwnüň däkini aýtmaly. Aydarram, gorkamak. Dogry sen ordinli adam, hormatly adam, ussat adam. Kanala barardyň göli, ýöneköy adam bolup galy bererdiň. Wassalam. Ýöneköy iş bolup işlemek ýaly hormatly zat barmy? Kanalçy bolsam, adamlar näme hormatlamasyny goýarmaýsam. Kanal gazmaga barsam, ordillerimi ýerine alarmy kalar? Näme gurrun edýäňiz? Why, munyňa akly ýetipdir öýdýän.
Öye bet bağçılığın geleceğin ağıyadır. Eley behet! Bet etmerin. Bosoğadan ätlenmadığını ağındımla. Yüzüğün küssel, sözüğün küssel. Bu dağıtların üstüne köçedin bulta sorlarım geçip gitti. Saparcan, Sehetcan, mehribanlarım ona kulak salman. Aydanı bilen ılalışman. Bize şiirem olyadın. Kakası, sen bize kimi taşlak diyen. Aklın aylan ağrı, çayın içip bir nepesini dürdü ağrı. Eley gıygırma! Kıyıgırcan. Komşular bir rahat bulur. Beyin odalana bakırın. Şiirde otur. Ay bölük. Gel senem otur hadi. Aytacak sözüm hemmeňize de işli. Bir yerde yada adam yok. Özümüz. Hemmeňizin yolumuz bir olmalı. Mine şiirden hiç yana gitmen. Bilip koy. Entek aklım yerini, kanalın ılayını bulaşman. Otur çıkayım. Otur. Sen biraz soňrak gepler. Sapar. Yine diyecek zadın var mı? Ay, diyerimden peyda bamy. Men gorkadyan sebäplim, sen sebäp hasap edýäň. Öň kaýdanlam üstüne ýeke zat goşjak. Sen kaka. Sen özüň hakyny pikir edýäň. Döwlet hakyny pikir edýäň ok. Uly 5 ýyllyň içinde biziň her birimiň gijijik 5 ýyllygymyz bar. Her bir adam nirde has köp peýda getirip bilse, şol ýerde de işlemeler. Senin sözüňden şeýleman çykardym nim. Men kalhozyň işi hakyny alat etmeli. Koyun sürüsünü ölüm yetimsiz saklamalı. Hemma ol ulu devlet işinin edilýän ýerine bolsa, menlik iş yok. Dogrymy he? Öý köküne näme gerek? Mene sen düşünmeňi isledim. Sapar. Owa? Men düşündüm. Sen diňe öz wehbidini gözüňde tutýan adam däl. Şoň üçin sen meniň bilen kanal gazmagy gidersiň. Men mi? Hawunym sen. İň ulu hem esasy iş kanal gazylýan ýerdedir. Biziň esasy 5 ýyllygymyz şol ýerde. Oňa bärden seredip durup bolmaz. Sähädiň sözi dogry. Ol ýerde hemmämiz üçin iş tapylar. Ay bölege de iş bererler. Biziň hemmämiz bir kökden. Kakamy fakir sufa geldi. Onuň kabrynyň üstüne men kasam etdim. Kakamyz elini suwa tarafı sattı. Onun gözüne su bolup görünýän zat su däldi, salgymdy. Bu akan ýatdan çykarmaga hakymyz ýokdur, ýok. Kalhozda traktor çykan, çopanam gitdäl. Kakası, mine gorkyan. Yüreğim bir ervetli sizyan ýaly bolup dur. Sen yüreğini hani aýaň bilen tut. Derrew koşaşar. Hemmämiz bile bolar. Ol gitmeli yerimize uzak däl. Öz ata yerimiz. Saparhan sözlü. Doğrusunu aýtsam, özümem kanal barasyny oýlanýardym. Ýöne başlyk bilen gürleşmäge bognum ysmady. Men rady tüýün kaka, kanala gideli. Ay bölük. Geplehenem jigim. Ay, mine bilemok. Maňa kolhoz teatryn ýola goýmak tapşyrdylar ahry. Onsoň Umuman bolsa özüň bil. Goýunydan ýaly ýydy we seni kanala gitmerin ýok. Ay, bilemok sen kaka. Derya kenaryna seher wagty. Sorma we 27 ýym snaryadyny işe başlamagy taýinli görýärler. Kantoranyň gapysyny ay bölükdi. Oň ýanyna Abdullin peýda bolýar. Salam görme oýgyz. Nirlerden biziň garyp künjejigimize düşdiňiz? Mars planetyndan bir ýerlerik gelen bolaýmaň siz? Mars planeti diýäňiz näme bolýar? Wah şeýle görme oýgyz, dünýä belli Mars planetasy bilen ok.
Onu meşhur Rus yazıcısı Gogol tesvir etti ahiri. Bağışlar, men Andromeda dumanlığından geldim. Men Gogol'un hem Alexey Tolstoy'un kitaplarını okamok. İyi işime gördünüz. Men familiyam Abdulin. Sizin bilen tanışanma men ören şat. Menem şat. Men familiyam size tanışmı? Tanış del. İslan gazetinizde men familiyama vardır. Bu fakıttır. Demek siz kuruluşun kahramanı da. Adıma şeyle deyip tutuyorlar. Şöhrat kovzat mı? Doğru mu aytsam? Özüme şöhratı kovuramak. Birinci kadar şükür eşitken. Gazetçiler yüreğine düşüyor. Avtobiyografiyanı öğreniyorlar. Sonra veriyorlar. Mene şöhrattan, eşeğin kangadan midar olşal bidar oldum. Odal eşitilmedik deniştirme. Ay men özümüm odal görün adamdan da men diyen närlim. Hawa men goşgam yazdım. Şairlerden özüme dostum tutundum. Şunu etsem tutuş goşu kitabını yazıp bilerdim ben. Ne için yazmadınız? Ay, ulu yolların romantikası. Men ornum durmuşun kaynapçı oşan yerine. Soň üçinem men şair bolman kanalın baş injinieri boldum. Sizin işiniz kıyın, hem cevapkarçılıklı. Abdulin mundan kıyınrağı işlere maşarar. Hawa. Sizin bilen tanışlığımızı nokoda yetirmedik. Sizin başlan adınız näme? Men adım meşhur der. Men hatta gazetlerde de hiç sat yazılanok. Siz bana bir zat düşündürün. Hawa? Siz spesialist ahiri. Zemstaniyat näme? Zemis naryadın näme digini bilmeýäňiz çynyňyz mı? Uy, çynım. Muni has aýdyňraak edip nädip düşündirip bolarkan. Zemis naryad beýleki snaryadlary allal. O yere girip soňra ýarlýar. Täsin zat ekeni. Hawa. Şu deýle aýylgan statlar bilen iş çalışmakdan siz gorkaňyz okmy? Ören batır bolmasaňyz ha kıyındır ha. Batır kemim ýokdur. Gıyırlardan asıssınmasılayan nälir? Çekin gelidi. Tolgunmaň ödelgyz, tolgunmaň. Goý beriň meni. Hey Abdullin. Yakımsızlık etme. Ana ayrıl. Gidiver öz ýoluň bilen. Diýişiňi döwäýmäýin birden. Sen gödev adamay Abdullin. Näme üçin men seň bilen münakatda urlaşmaly? Ikimiz garynlaşama däl. Wak sen ýaly garnaşyl bolandan garnaşyl bolanyň müň paýgowydyr. Bolýa. Gurrun oturdy. Nirak barýan bolsaň, şoýrugam iýdiň garaman gidiver. Ber bolýa, men giderin. Ýöne senem gyýda alar berme. Ýaxşy däl o. Bar, gidiver. Lagerdalan bilimiň bilen maňa akly öwretjek bolma Vitka. Duldin, almytyň alarsyň. Maňlygyň açanam bolsa bir wagt gelmer. Gelme. Gel häzir gelme, gel. Hey horozcuklar! İyiz bilen sevişip başladınızlar. Hani barın işleriňizde. Men hem guturdum ben şef. Smeran gutarılmadan diýin salmagy gura. Bir ýerde ýyly oýun bolkajak bolmak näme? Men ýadam ok şef. Şu şef diýen tamyklaryny aýtmasana. Men şef del, zemis naryadyn naçalnygy. Pardon. Günämi özüme başlan Ivan Vasiliç. Ötünç doğrap oturma. Ýadymy golan oğlanlara kömek et. Motor işe goý berip bilen oklar. Baş üstüne. Hoş gal gödelgyz. Marsın üstünde dowuşýançak hoş gal. Gompu diýerler saňa. Arlovski. Bagşla Ivan Vasiliç. Muň bilen çaklaşmakçam dälim bolýan. Sen ören seraply bolmalydyň. Sen köp külpetleri başyňdan geçirdiň ahyry. Bolýa Ivan Vasiliç. Seretaply boljak bolar. Görýän nähil seraply boljak bolşuny. Her gün Abdullin bilen geydirşäsiň. Ivan Vasiliç. On anekdot aýtmakdan başga bilýän zady ýok ahir. Motor 7 volt bilen berkidilýär diýmekden başga öwredýän zadam ýok. Meni başga bir motoristiň ýanyna berseňiz, mundan zady öwrenip boljak ýa Ivan Vasiliç. Başka materist yermin cübümden alayım mı? Vitali. Sen akıllıydı ahri. Yine hazır akıllı ulan yok. Materist kıt hiç yerde yok. Hatta öz biliriz yani. Belki mi sancık materisti verirler. Gurganize Tbilisi hat ýazyp tanış birisilerini kanala çağırıpdyr. Organize başka, sen başka. Yeni bir Latviya'dan tutuş brigadi getirdi. Ama bir de peydası yok. Ivan Vasiliç, belki şu gyýdyň motordan baş çykýandyr. Bakıydın mı? He. Siz yollaş nereden? Gazetten mi? Ay, gazetten del, biz kolhozdan. Bizi yer mi? Ha, siz ne adam? Hemmemiz geldik. Toğunlarım kantoru da naçallığa garaşýarlar. Ine olar.
Esselamu aleyküm. Salam. Salam erloşlar. Salam, salam. Salamu aleyküm yaşlı. Ve aleyküm esselam. Bir kumlu, kanallı işlemeye geldik. Hemme maşgalamız bilen. Bizi kabul et yollaşına çellik. İş ver bize. Hemme maşgalamız bilen neydi ne? Hava. Dime onu siz kul verdiyipler olmalı. Hava. Bizi kul verdiyipler. Öyle anot. Siz hakta bana kulun verdiler. Tanış bolalım. Men Ivan Vasiliç. Ana size maatlanılaydım. Biz Sevinir olmasa safar. O da ne ay verdik. Hani size yine bir adam olmalı yalla. Yeni bir adam olmayan ayalım. Ay, onun işi olmalı. O yöne çorba bir şiir, çay kaynatar. Görün de, yine onun için iş tapardık. Onu son bir takarlar, son. İlk bizim özümüze iş tapıp ver. İş derler taparız. Ne mi önerin var? Mene çopan mı? Çopan neydi ne? Hava. O adınlı çopan, horma tatımda var ya. Oradan kovdat. Çopan sen miydi ne iş edip bilir kanka? Ulusu öz iyiydim bile kumak ederin. Gücün yeter mi ka? Onu, ay Huday bilsin, elimden gelen daha da ederin. Bol ya. Sen matros edip iş alayın. Su için bile uğraşır. Takallar, onun arkayın molay. Takkalım çal olsa da kuvvatım vardır. Diş bitirin, katı diş bit. Göğlüme düven zadımı öğrenmen koymadım. Yepleştik takarlar. Vay. Doğanın özünün matros edip iş alayan. Uy, o olmaz. Ol traktör çağırın. Onun her türlü motordan başlık yer. Yani o da bilmeyen zadını öğrenmek için cana döredi. Öğren ot. Yoldaş kul verdiyip. Size yaşamalı kayutanız görkedilir mi? Görközdiler, takallar görközdiler. Yani biz ol çatma dikeydek ya da tam kep boğraydık kim olmazdı? Allah etmeye bu tayda katı toprak var ekeni. Yoldaş matros. Bir hil toprağı bir de erve tataplayaz. Zimistan ya da ağırlığı diye toprak. Soğuk için ol kovu olsa da kovudur. Yani size tam kep gerek gel. Yaşamak için zimistan yadın üstüne kayutadan o yer olmaz. Yörün kayutanı görülüyor. Ondan diyene akallar ol bir daha sorayınla. Öyden piliye kağıtmen getirmeli mi? Hiç tat gerek geldi oğul. Ha, Gerek kurulu özümüz tapar. valiye. Yarım hanım. Anlıyorum. Vitali, menim gidecek. Onarpadan halat ederiniz için olsa Tanrı yalkasın. Menem gidecek. Ay Tanrı yalkadın neme gerek? Sizin hüneriniz var mı? Eğer yok bolsa mataristligi biliyorum ne eli. Muallimim Abdulin ortada ozuk buzuğu öğrendim. Ol başınız neriniz bir hile adam ekeni. Baş injiner diyenin şu Abdulin mi? Hı. Ya, onun ömür baş injiner var mı? Onu bagarmeisterlikten mataristliğe geçirdiler. On gurruğuna kulak salsanız tamahırlan adını zemis nariyat bilenem alıp götürüp olmaz. Öňde barıcı guruşuk süýdi. Öz arasında gazetlerde makala yazılanlygyny ogurrum berdi. Ay, yazdılar. Oradan ama öyle işini bilen adam. Her vaktlayınca matarist bolup işliyor. Yönün häsiyeti murtar. Ay, onu ödüngüdüm tanap başladınız da. Vita, Ivan Vasiliç nähil adam ha? O, Ivan Vasiliç adam değil. Duran murt çekiç. İşini mekam tutya. Yönol, men üçine kakamdan adı yadı. Bana köp yağışlık etti. Kakaňyz doň ýöregrak adammy? Yok, sözümü doğru düşünmediniz. Oğlancıkkam kakam frontta wepat boldy. Ejemem ýok boldy. Ivan Vasiliç bana en kıyın pursatda kömek etdi. Innoň anamyny ödemesem, en biderek adam bolugum bolar. Ay onu hemme kişi gowy ya. Sorma o zemis naryadynyň üstüne Abdullyň ýaly köpdir diýip göwnüde getiremem. Bir yerde gowy adamlar biçak kendir. Şeýlemi? Ay bölük. Ay vay bölük. Vay, gelinize meni gözleye. Şeýle mi? Hoşta bolun ay bölük. Yine görüşürüz. Gelinize baryan. Görýän nirde diňi görýän. Utançsyzgy. Vay, gelinize nämişin bana käýýän? Bilen okmy? Men körmi? Hiç tat göremokmy? Vay, gelinize näme diýjek bolýan? Gör näçe wagtdan bäri erkekler bilen kikirdeşip dursaň aýt. Bilip goý.
Bu yer sana oba däldir. Wah, iňir demesene gelneçe. Meni orkulmasana. Allah oğruları özüňiz getirdiňiz. Innem gep ýok ýere maňa iýrenýäsiň. Beýdip erkekler bilen kikirdeşmegiň soňunyň näme bilen gutarýanlygyny özüm gowy bilýän. Ey tobe. Tezriben var o ha. Utonçsuz. Sen bir ýerik 5 ýyllygy ýerine ýetirmäge, adabrymyzy götermäge getirildiň. Sen bolsa öňkü adymyda ysnat getirmekçi. Hem özüňden ullaryň üstünden gülmekçi bolýan. Wah, gelneçe sen. Mehribanym gaharlanma. Men adyňyza ysnat getirmem. Wah, ýadadym. Aklymam çaşdy. Bu demir geminiň üstündäki otoglar gidijik. Keçän nire ýazjak, sadygy nire basjak, yorgan düşegi nirde goýjak. Ulu gadany, uly haltada yer ýok. Eýlek goýup görýän, beýlek goýup görýän hiç bolanok. Ağam maslahat berenok. Zatlar nirde goýyn diýip sorasam, gaharlanıp suwa taşla diýär. Bu ýerde düşegen bererler, naharlarlarym diýär. Bu ýerde nahar bişirýänler meniň bişirýän unaşym ýaly tagamly unaş bişirip bilýärlermi? He? Meniň bişirýän palawym ýaly palaw agzyňyza degermi käberi? Seniň bukjagyň ýerde goýsam kam. Pili paltan nire salaýyn. Ýör gelneçe ýör. Bilesi pikir eteli. Hemme dağda yer tapylar, ýör. Pikir verin. Çepe. Yes, çepe. Beçendi taga. Yes, sağa. Yöni çıkargalım, yörenok. Bas soňky hetdireçenli. Yes, konkretine sendi bakmalı. Abdulin. Ahamiyetli yüküyüp seni örkediye. Bar güýçi bilen işte ta varlığımız ki bar güýçi bilen taga. Çepe durma bitsin taga. O çıkargalım, Abdulin. Arroz motorlar yanar. Ahamiyetli yüküyüp seni örkediye. Bayhut bile yap oğlunu. Hey, vakti daki. Kim vakti daki? Töynağa vaktıdı, töynağa. Atın! Vakti daki. Anha töynağı. Payapıllının raplar ya. Bunlar değil, kıyına gayt. Tuğayı kılarsın kaydıyına. Kaçarlık. Teret, trot edilecek bolya. Öğretsinmiş doğrudan da şey, trot edilecek bolya. Kaç töynağa, kaç! Töynağa, kaç! Kaçtı! Bunlar değil. Kıyına kaç bunlar değil. Kıyına kaç diyem. Töynağı suya yıkıldı. O yerde su yok, ler batka var. Bilek bunu. Töynağa, gayret et, tedir kömek ederim. Haklan Abdullah. Töynağa, gayret et, töynağa. Yapış yuptur, mekem yapış. Sen ara var mı? Kum aşağını şörsün takalım. Ahamiyetli 298 var kadiya. İman masin. Yapışın buradan diyen her 300 dolar. Filkiner yapışın. Arlavski, davullar etme. Kapar yaşır motorları. Yas motorunu tümeli. Vitya, onu kömekleş. Her yılış kapitan. Töynağan halat ettim şef. Yer takallar. Korktun mu? Kelpegim suuda. Uğramla. Özün değil attın sana şükür et. Trot edilen olaysa kellen söylemeğim mümkün değil. Ne için ağrıyılgadın? Yere kaklan demir ırgıllap başladı. Kopar mı kanni baktım. Sen onu elimle saklayacak mıydın? Ay vaktada durun men ahiri. Düzgün tertibe de men jogap ger. Elim molsa güýçli.
Olya da, bar eşini sarsılıp gel. Uy, durmalı ağadım kutanan. Gidiver, git. Görkeden kahramançılığın üçün seni wagtynyň öňüne berýän. Ana keywanın gerek paly basypdy. Ol dogul deredi bu. Ay bolyada. Çağa gaynatmağa giderin onu. Sen yadıdın mı Aybölük? Oturayeli. Ay, gideli. Wagt geç bolly. Ağzı oturayeli. Ay, bolya. Ýöne agzaçyk. Bolya. Dur. Penceğim düşeyin. Yer öyle ağrı. Hayır, otur. Benim oturacak. Süýsene bir agzaçyk. Yine ediydim. Şeyle de yaşadım. Hemme dady öz güýjümden gadandım. Pulum, şöhradım, hünerim. Dünýäň ýaryn aýranyp çykdym. Net jar boldum. Sletyrçylyk etdim. Elektrik boldum. O sana goşakyn aýdanlarym biderek zat. Dogry gadetde näçe edip goşgyň çap etdiler. Ýöne men goşguçy däl. Volgadonny materis bolup işledim. Bir ýerde bagarmeisterlige yetdim. Ben tek yetjek ýerime ýetdigim däldir. Abdullinen tek özüni görkezler. Öz yeten hem yetjek derejem üçin men hiç kimden minnetdar däl. Hiç kimden minnetdar bolman ýaşamak erfetdämi? Biýekeligi, hesreti aňladan okmy. Adamlar bile ýaşaýarlar, uly maksady taryp bile barýarlar. Adamlar bir-biriniň minnetdar bolmaly dälmidirler? Beli ýaşamak ýokman näl. Adam güýçli bolsa, gerek zadyny öz güýji bilen gazanar. Erkinligiň nämeligini senen tek bilen o Aýbölük. Güýber meni. Gerek däl. Wagt sen Aýbölük. Gaty görme. Men pikirimçe sen aýdýanlaryň dogry däl. Kanalyň gurulşygyna ýurdun köp ýerlerinden adam gelipdir. Diňe biziň sormagymyzda 11 milletden adam bar. Ruslar, türkmenler. Eýem hasaplap çykdyňmy? Men Divar gazetiniň redaktory, hem siyasi informasiýa geçirýän adam. Onu bilmek borcum. Ýöne sen sözüm berliň. Bagşla Aýbölük. Kanala adamlar keypixon gelipdirler. Şeýle dämi? Hawa. Demek olar öz isleýişleri ýaly hereket edip bilerler. Şoň bilen birlikde olary ugrukdurýan güýç minnetdarlyk duýgusy. Bir-birleriniň baglanşyklydyklary hakyndaky duýgy, döwlet bilen, döwrüň problemalary bilen baglanşyklydyklary olary bu çölde saklaýar. Öz borjundan azat bolup bolmaz. Öz borjundan erkin bolsaň, durmuşyň bar manysy ýeter. Durmuşyň gözelliginden derek galmaz. Buna däl diýip bilmersiň. Mehriban filosof gyýyz. Durmuşda pul diýen bir adam bar. O sen diýen zatlaryňdan uğralman, desti pul gözläp, bir gelen adamlar kän boldy. Belki şeýle adamlarym bardyr. O zeýli adamlara ýüregime agýar. Pul tornuksu ýol ýaly bir zatdyr. Hiç ýerek eltmeýän, soňy boş ýollar. Şu hili zatlary göz öňüne getirsen, ýüregime howp awanýar. Akyl aýalyň gözelligine şüket ýetirýän röýdüpdim. Oň ýal bolmaýan wagtlaram bar eken. 15 ýylymdan ozal maňa duşmaýşyňy diýsen edeň. Men akmazygym, mäläp duran kuzuçygym. 15 ýyl mundan ozal men halis gizitdim. Aýak ýalaňaç algap birin gyýjagasym. Köýneşilrek bolmadyk bolsaň, seni bagyrma basyp ally alyp giderdim Aýbölük. Ay, goýsana. Gerek däl. Uzaklara gitmek gerek däl. Ay, Feret, ol ullakan. Onu taşlap nire gidecek? Onu täşetleri, köneçil atlandırmak gerekmi? Senden gorkýasyň, ha? Mena hiç kimden gorkam ol. Ol ağam. Men ekledi, ululdy, terbiýe berdi. Gerek bolsa hem jora boldy, hem eje. Men sana söz verdim. Sözüm sözdür. Garaş. Hemme de däpde soroýunça bolar. Nurany bolar. Ine şu ay ýaly. Aýbölük. İşim görýär. Meni ýüpişen ýaly işýäsiň Aýbölük. Mundan bir ay ozalam beýle zatlar bolar diýip pikir edemokdum. Menim seni seýýär. Dogunmam sana hormat goýýar. Olaýda da suwa gaçanny halat edeliň bäri.
İşte de sana hürmet koyarlar. Olgun gürgen yetse. Odurraktan şey dip, ikimiz gürünleşen mırsadık. İnni geç. Ay, näme geç? Sen näme hakkında gürün ediyasın? Bolya, geplemedigim. Gözüm başım ayladın. Näme tamakıllap oturan özmem bilem ok. Yok yok. Sen ayt, ikimizin aramızda hiç ilgizliğin sır bolmalılar haqri. Ola şeyle golüyüp. Ay, kim ka ol adam? Ay, kim ka ol adam? Nedir bileyersin? Ha, gidiyorsunuz mi? Ha, gediyes. Vitke sen mi? Ha, o men. Üçüncü adam artıkmaş diyen oyun oynayas biz. Ha. Hiç yaşay böyle. Üy aytmaly. Wagt geç oldu. Siz näme üçin deyin salağınız okuyýsa? Ay, şu ukuyum tutanok. Lunatikleri yaladım men. Ya da ol aile akşamları yatıp bilmeyen adamlar yalı burada. Öz yolunu gidiversen ne etti Vitke sen? Ay böyle. Seni beyle de iyi diyerler ödeyen. Söyün kakam mı? Yok. Suyuna uklap yatır golü. Tehet biyincelik bolya. Sizlik işi var ödeyen. İşi boğman. Arlovski. Näme diýsine? Bar ýany uruňa tarap gidiber. Ýogsa men çydam käsämiň dolaymagy mümkin. Sen orunda oldama. Mene mun ýar sözleri dilime almadım o. Abdullin. Entek sen men yerimde däl. Gowsy kän gürletmän gidiber. Mene gitjek. Senem git öz aýyň Abdulin. Muň ýaly işi baş goşma. Nähili işi? Gözün bilýänsiň. Gaýar ahry. Öllürin. Dur. Kime diýersiň? Geçmişini ýatladyňmy? Peroň eliň aldyňmy? Gowşaçyga adama da uşandyryn öýtýämiň. Bağışla. Men muny tötänden elim alaydym. Abdullin. Sen gowşaçyk däl. Men onu bilýän. Ýöne haýyş etýän. Gaýrat etdi bara. Dinleýsen. Sana iň soňky sapar. Öýnem ellime. Oy, Abdullin. Menem gorkak däldirin. Buyur diýen. Haramzada! Hey, urýalar! Al! Dur. Ne? Koyun. Nekini diyen. Vise. İkisini aralan ölüşürler ahire. Hadi durun ni. Dur. Evet, bettir. Bolla ulanır. Bolla day. Bisetseniz. Buyur men. Buyur. Buyur Vitka. Bisedin. Gene bir gelip almasın atın. Buyur. Köşüş gerekler. Haramzada. Tuh. Bettir, köşüş diyen. Ne ettiniz ay? Kalmal durduk. Non yatıralı. Biz gittik Abdullin. Gör tehet. Durun tek. Mene onu ettin. Gör. Durağın sisteması boyunca hatta hayvanlara da öğretecek zaten oraya öğretmeliler. Adam arasında ha aydı olma turmayın. Hani yürü bakalım. Dişme mırgıllıya. Yumruğu gattıyıktır haramzada. Hele yok lay. Teyde diş çıkar. Yaramaz iş oldu. Ören yaramaz. İnni iyi lağdını yığıp bolmaz. Arkayın mal. Hiç kim sana hiç taht deyip bilmez. Deyteler bolýar. Öz aladam edemok. Söyün kakam gerek. Ah, yüreğim kaydı. Olara bu waka nähil täsir ederke? Şuwurryň hiç ýerde ýüze çykmady ýaly ederin. Oh, muny görle. Ay, eýýäm göýe görüpdir. Agir ýamy. Beýderek zat düzeler gider. Göýe görme, çiýişme görülmedik zat däl. Gözüme durdular, jigerime durdular. Ededim, sana bir zat bolar diýip gorkýan. Özüm bir hiladım. Näme üçin Vesa Arlovski nigrinýäsiň? Oňlan gürleşeňde gödek adama öwürlýäsiň. Diýen sözleriňem aýylganç. Oň bilen şeýle bolmaly. O türmede ýatyp çykan adam. Häzir Ivan Vasiliç ony öz ganatynyň aşagyna aldy. O türmede yatıp çıkan adammy? Hawa. Bu urruň taňa aýtmaly boli. Samsaklyk edip aýda aýdym. Bolýa, ýadyndan çykar. Bir çak bolan iş ol. Ýok edeli. Seňem işiň bardyr. Menem basym işe barmaly. Tähet bilen de gürleşmeli. Diline berk bolýmeli. Hani ýör. Ýör aýber. Ýör.
Kenardan uzorakta bir oyda ot ýanya. Odun daşynda gul berdifler otyr. Sallançakda çağa yatyr. Gerek tamdyra ot salýar. Kenarda kanalçylar täze gelýänleri garşylaýarlar. Geldiňizmi? Salam. Salam elleşler. Gamar joba, kanat wale. Fyodor, taraňal. Mariya, bek korkma. Kanat wale. Oturun adamlar. Çay içelim. O gel, otur sakallar. Bizim çayımızdan bir kovul içani. Bunun horunun değinlik değinlik odun horunu yüzümüz tutup otuyor. Uyur yetik geliyor. Sünküler mi düşüyor? Ben haka Ivan Vasilyeviç. Tanrı yalkanı sapar. Bu derde olanda atları tomaş ettiniz mi? Hem yerden adım geliyor. Tutuş maşgalası bile geleyenlerden var. Hezillik. Sorma vanın üstüne hemmek şey yer yetme. Kanarlı başka dediğim snaryatken. Buldozerçi, skreperçi yerek, şapyor yerek, kuruluşu kuli takarlar. Materisliğe İramin Hasan verecek. İqdamin ne deyin? Öz sözümde durdum. Kakamın mazarına su getirdim. Şimdi men arkayın. Yine kuma gidecek men. Biz kumla ahirin takallar. Hiç yere gitmersin. Uy, meni saklayacak zat bolmaza. Özüm bulaymasan takallar. Nem için men saklayın? Vıcdanın sakla. Sen takallar bir eyyamdan ver kumlulardın. Sen barıp yatan işisin pi. Öz sınıfından ayrılık gidayma ansara düşmez. Şey deysen Sen şey diyene dime sakallar. Yöneten hani yon karını gidecek olup bir gör. Gidip bilirim kan. Ne çeptelik giderken? Giderin. Hem işelik giderin. On sözüne petva etmek Ivan Vasilyeviç. Hıyal mende adam föyn kakam. Bizim işimi deyal işten keyip kon gidip bolma. Bir de iyil gün koğun yara. Ulil gon ya hem anan ya. Eyyam kalhollar bizim elçek tuğumuzu bilen suvarcok yerlerini tekirle yapıyorlar. İnnikiyar koğu çekecekler. Başka bir kalhol öğürdük vermesini dönecek diye. Ivan Vasilyeviç, eğer iş bitirip öğrenmez öğrenmez bilemde. Geçmişte bu taylak neçe ekspedisiya veripdirler, neçe proyektler çekipdirler. Kanal hakkında arzu edipdirler. Amerikalılar ama bir proyekt edip, onun öz yurtlarına gidipdirler. Bu da atlar düşlüklüğüm apelsinyalı yönü koy saparsan. Geçmişte teknika yoktu. Doğru hem da adam çözüyor. Bizim cemiyetçilik kuruluşumuz esası faktır. Yönü teknikada gerektir. Doğru diýersin takallar. Doğru diýersin. Gizcik Pioneer kanalını kuruyor. Şunluğu 14 metre, kayerde 17 metre. Adamlar gengali alır. Dünya hidroteknikasının tarihini görülmedik zat bir. İn esas zat bir del. İn esas zat partiyanın görkeden tarafına halkın ağzı birlik bile gidiyenliği. Öz şertlerini koyman högös bilen gidiyenliği. Hava, gerek bolsa parti için canımız dayamar sakallar. Menem diyenim sol. Miras düşürün ağrıya mı? Ha? Hava, birinin katıdır var ya. Pelvan var. Adını ne mi koydun? Kanal verdi de kaydı. Katı var. Kanalın soğuğudu diydiniz oluyor. Kanal verdi sevgili uç. Mene küçük olma Andrejik diye vap biraydım. Biz Serafim Antonio'yla Golgo'da onu işleyedik. Oğlumuz olanını ararladım. Oğlum pat oldu. Frontta mı? Frontta olur şimdi ölümse koştum. Yaralı olduğum değil kaydık geldim. Kiriyle yakınına yok oldu. Ol harbi liyoçuk değil. Sine geçiren liyoçuk. Samaliyodun motoruna bir kemsiliğe olupdur. Belki samaliyoda haypı gelip paraşutlu yere vekunne eldim. Ol öyde kaydı hem medada ayavlı arayadı. Yere kaçan çüyecek adam alardı. Hani çayın içten sakallar. Soğaptır. Tədesini demləyər. Anha, yılı çörəvimi getirdiler ödeyən. Tanrı yakasın. Çay içip oldum. İşken. Oduna kovuyan ya. Ocar şey edip kovuyan yandır. Ocal kovudat. Yönü bizim demişler yardımız sağlığın kökünün kən yerini butnap bilmen dur. Alanlı dolun yok, düşünüp de yok. Polat armatura yaldat o kökler. Koparmak görgü. Kopartamam nasıl olsun işini oraya. Maslahat verin. Hiç çare yok mu? Men öz sözümü aytdım Ivan Vasilyeviç. Suğun öňüne begot basmaly. Soňra çeşin suw aktyryp goýbermeli. Suwun akymı o kökleri öz bady bilen ekdir. Tövekkelçilik diýiş tapar. Kanalın raýşlary suwun badyna çydarmy ka? Gulap baran suw aşakda oyun turdur. Oyun turdur. Hemme maşinler suwun aşagyna galar. Maňa galta synap görerdim.
Men jogapkärçilikden gorkýandyr aýdaýman. Ýok gorkamak. Ýöne şu işin peýda berjegine dananmak. Suw taýdan köküni ýok edermiken? Gep şolunu. Sen pikirin näil gumly? Belki ýok edil, belki ýok etmez. Çay içip pikir etmeli. Sen takallaş bilimli adam, aparan bilimli. Men size ne hilim maslahat bereyim, he? Toprağı, ahy bölük deptere ýazyp öwrenýär. Ýöne herçik bolsa da, taparın tekliwiniň jany bar. Hazyk hemme ýerde ösýär. Aşağı çäge bolsa, suw ýeri gazar. Gaty toyun bolsa, kär etmez. Walla saparyň tekliwi hakyny oýlanmaly. Häzir ýyly çörek ýer. Ondan oturhany. Han çöreň özüňi we sakallas. Bir häzir sapar bilen täze proýektiň maslahatyny etmek etjek. Ay bolýar da näde görüm. Han ýörünni sapar. Enefi, Men bärde kakasy. hani bärik gel. Näme? Okladymy? Süýtden doýdy da ukaldy. Ya, koy, ol oňa düş gördüm. Gömgök meydanlar, Hehradaky öri, godal görünmedik, kuşlar, çarlaklar düşüne girdim. Yola çıkmalkam, o zatlary menem görüpdim. Goşumy ýygnaşdyrdım kakasy. Näme diýdin? Goşumy ýygnaşdyrdım. Şu gün hemmesin düğünçeği dövüştürersin. Näme üçin ýygnaşdyrdyň? Bi. Bu aýallar hemişe kellen gelmejek zatlar aýdar ekenler etdi. O näher kelläňe gelmejek zat. Özüň göçmäge taýinlik gördüýmediňmi? Oba öşşek diýdiň ahyry. Diýdim. Sen näme üçin şu wagtda çelli taýin bolmadyň onu? Wah, kakasy zadymyzken dükanyň köp zat alypdyr. Bir özüme kyn boldy. Ay böyle kömekleşdin onu. O mözi işi özüne yetip. Onun oba gidesi gelen ok. Oba meňem gidesim gelen ok. Ha? Gowy ýaşýas. Adamlar oňa tut bir maşgala ýaly. Kakasy, belki gitmersen. O näme üçin gitmez? Sizin düşünýän zadyňyz ýok. Beri gaýdanymyzda näme diýeniňiz ýadyňyzdamy? Hiç yer gitjek dällip ýerde pýadyňyz. Yalan meýdem şol. Çyn kakasy. Onun nikiň näme? Ay bir hili gidesim gelen okda. Şu Abdulnyň aýaly bar bolup çykaýsa, ay böyle hükümede bolsa birine bermek gerek. Köpräk galyň alar. Onu ýylem gurrun edip bermez. Nähil galyň? Näme diýýärsiň? Uy. Galyňsyz beräýjekmi? Oň ýaldak bormy? Adamlar näme diýer? Näme men galyňsyz aldyňmy? Fedal sen. Ejeňem fedally. Goýa gör kakasy. Allah di. Allah da döwletim galyňa garşy. Durmuşdan ýygy galan aýal sen. Özüň weli. Özüm sorma we 27 zemstna ýadynyň matrosy. Basym motoristligi egzamin bererdim. A sen bolsa? Men Sen mi? Dogry maýdaýynmy? Biziň zemstna ýadymyzdaky adamlaryň hemmesi tawatly. Adamyň motorist, diňe sen bilimsiz, medeniýetsiz. Men medeniýetsizmi? Size her gün nahar bişirip berýän kim? Ay, har bişirmek bir ol işdäl ahyryny. Kızıl taxtada kimin suraty var? 8-nji martda fiýla galýan kim? Kim fiýla bilenim? Ay, öwüne şinni senin. Bak, öwün. Senin hormatyň fiýlagyň bilen hiç kimiň işi ýok. Ýöne bir aşberlik bilen odaga gitmersiň. Gazyet hem kitap okumaly. Ana, sehet çolukdy. Inni tehnikumda gaýban okuyar. Menem okajak. Bagiri mestr bolmak üçin okajak. Näme? Okumar ne diýärmi? Zemsnarýady tögüni ödüň, dälmi? Bir haýaly ýer ýuwdya diýdiň. Inni bolsa... Kaçan söktüm? Söktüň. Paýa pullan suwa ýykylan onuň. Abdulin seni suwdan alanyna sökmediňmi? Söktüň. Ay, onun ýadynda düşýän zady görsene. Onun ýaly pursatda adam, her adam diýip biler ahyr. Şundan aýdylan söz bilen oýundan aýdylan sözüň tapawydyny bilmek gerek.
Seni koşuşturmak için olsaydı yalandan neydim ahırı. Vay vay. O vakit korkan ekenin ya. Bagırmeister bolacak diýmem oýun edýämiň. Yok. O wagtjak bolsak bagırmeisterlik näme gerek? Ya benim keyvani. Kervolun çopon yali. Ol çopon näme için koyulur mälemen yöne ağırlarına çağırlar deyip gen alır eken. A sen nire gidecek bolyan? Oy, özüň aýtdyň ahyry. Haçan ayttım. Näme ayttım? Biz gumly diýdiň. Göşşek diýdiň. Ine senin medeniyetliğinden bir nişan. Cedel edenen bolýardyň. Hormat taxtasy syýlyk diýen bolýardyň. Senin adamyň hem hormat taxtasyna çykyp gördi. Syýlygam alyp gördi. Men gumly däl, menini iş şytylpy. Ata babalarymyzyň kärini harlamaly däl diýen özüň. Inni bizim kärimiz işçilik. Şunu düşün. Akmak adam yarım yollu kervandan ayrılıp kalır. Bar, koşlarını yerlerine koy. Uy, Kaharımı getirme. uy. Ay böyle her verecek değil mi? Bir yerde onu kime verirsin? Hay, menaş onu hiç kime de verecek değil. Onu ulolttum, terbiye verdim. Ol spesyalist, iş adam. Kim istese şoňa da varır. Ay, ya tehede varsın, ya da ol Abdullino tapağı diyor. Ay kakası aklın aylar onun ayalı var abi. Meniňem ökçemde yaram var. Senin äriňi ölümden halat eden Abdulun nelmi? Ya şu wagtda ol akyllanmadyk wagtda ölenendir ol. Behil adamlar kän ahyrym. Näçe ýyl bäri aýaly bile ýaşanak. Çağalar ýok. Bidiräp bir sapar ýykylan atyň kellesini kesmeliler ahyrym. Ol gowy işleýär. Basym öňkü işini geçirjekler. İçmesine mol goýdy. Şoň häsiýeti gowy dälýäli, gedemrek. Adamlar bilenim oňşan o. O adamların arasında yaşa verse o da gowy bolar. Kollektiv islen adamyny oňat galipa salar. Ay mene... Enesi. Oğluna gowy seret. Güçlü hem dayaw bolsun ol. Ya, şaatlanýarlar. Aýolaň şaatlanmaga haklarym var. İkini orman doğulan adamlar goý kemsiz göwün açsynlar. Dogurdaýam aýoly. Sen gaýgym var. Ivan Vasiliýewiç ýadymyza düşýär. Ha, o biýse. Şatlanmaga on has köpräk hak bardy. Ya, sizem aýoly. O da kerkede şaatlanýandyr ahry. Bayram hemmeýäbiňki. Ya geçip baryan maşinlerin birisi bilen kerkäge däýelmi, he? Ya da täzen açaýlymyz ýyllaş tapar gul berdiýi pawiedagda kerkä baryp geleli ýaýrapmyk. Size oyun gerek. Men bolsa içim gysýaýdy. Ýygnakda hemme kişi onu goýbermez diýip gaýgardy. Aşgabada arda ýazar diýdiler. Şonu men aglapdym. Yer bolýar, aýoly. Öz keýpiňizem, başgalaryn keýpinem bozmaň. Onun ayrılışmak bana da ağır düştü. Benim çıdayan ahire. Ana elýarlyk. Gözüňi süpürüm. Sağ olun Vita. Bu elýarlyga kese çekip birin ataşamy. Toýuňyz gaçan? Onu bir ýörek getireyin. Şu demir snaryadın üstüne ilkinci kamtamol toyun eder. 46-njy demir snaryadda 2 ýedek kamtamol toyun etdiler. Gözüm gidýär. Hem tutsak toýuňyza şatlanýan. Natasha gowy. Mehanik diýip diplom aldyňyz. Komsomolda da çilen boldyňyz. Sağ olun aýbelek. Tähedikiňiz rekomendasiýa berdiňiz. Sehet gitdi. Gatwurdy diýen. Diýen ýok. Wagtyň geçmegi bilen ol maňa düşünür. Eýem düşündüle. Ýene oňa agyr degendir men bilýän. Maňa da ýeňil düşmedi. Şeýledir aýbelek. Ýene Abdullin sidigat söýe. Ol bir geňsi adam. Oň üçin şeytanam, Hudaýym, savnar hodyň kararam ýok. Ol bir buldozer ýaly bir zat. Hemme zady döwüşdirip beri.
Yığınaktan çigdin çaşırdılar. Önkülü olanı ol bizim bilen geydirilişerdi. Eğer orada sesini çıkarman ötünç doğruydu. Men onun yanına oturdum. Dişini kısıp zor sancıdadı da. Yalmışların boynunu aldı. Sebebini biliyor musun? Sebep kıyar, sevgi. Ona kömek etmeli, Vita. Häzir ol ören kıyın ýagdaýa düşdi. Doğru öylük. Yani demir ve toniyalı hayatiyetini ütkötmek ansat değildir. Kömek bavatda olsa men edil piyoner alırım. Bol tayyar diýseler, mıdam tayyar diýerler. Şu çöle kömek ettik. Bu Abdullina ha kömek hökman eder. Bıçağın yüzüne çıkaragadın, oğlan, yıkılman yürü. Ayvölük daydama kulak sallıyor. Yoksa tamın burçunu diktirdir diye. Tanrı yalkasını Vita. Vitka! Gördünüz mü? Bezatlar kıyıkırşya. Şu adama deyiş verecek gaylar şular ha? Gideli Vita, gideli. Yoksa bizi zor bilek ederler. Ver bakalım. Siz Berdinazar Hudaýnazarowyň romany esasynda ýazylan Gomulýyň Kasamatly radio oýny dinlediniz. Edebi gepleşigimizde geçir goturýar.